Salam, hormatly watandaşlar. Bugün yine de bir size bildiriş bilen çıkış etmekçi. Yanı bana Amerikadan öyle çağrıını can edip aytdı. Halmira dağı deydi, şu gelecekki 5. gün yankı 19. fevrarlı yerli New York'un vakti bilen saat 12'de Birleşen Milletler Kuramasının öňünde bular miting geçirmekçi. Ol mitingin emmesi mazmunu şol Süleyman Neresanyň öldürmegi bilen baglanyşykly. Watandaşlar, Amerikan territoriýasynda ýa-şol New York'un goloýundan Washington'dan kim nirakda ýaşaýan bolsa, kimiň wagty we mümkinçiligi bar bolsa, şo mitinge gelmeňizi hemmäňizden haýyş edýän. Öz adymdanam, öyle çarywyň adymdanam. Kimiň mümkinçiligi bolsa, gelin gatnaşyň, ýok jaňlaşmaly bolsaňyzam öyle çarywyň telefonu bar. Ya maňa jaň edip aýdyn, nira barjak bolsaňyz ýygnanşyň. Şu barjak adamlar şenem Süleyman Neresanyň ýanky suraty şu plakada taýýaryp goýuljak her bir adamda bolar ýaly. Şonu size ýetirmegi öyle çarywyny menden haýyş etdi. Bu oňa gürlerlik ýagdaý ýok. Hem açlyk ıglan çekip otyr hem de ýanky şu uğradylan video rolikler var. Özüni tutup bilen şoň üçin men aýtmaly boldum. Şoň diýince alşgyny Amerikadakylarym eşder biler, öňündäki hepde iş gününi planlaşdyrar diýen maksat bilen. Şonu size ýetirýän şu habary. Ýene bir gezek gaýtalap aýdyn. 19. fevrarly aýyň 19-ny 5. güni yerli New York'un wagty bilen saat 12'de Birleşen Milletler Guramasynyň binasynyň öňünde. Şo ýerde miting geçiriljek. Wagtyňyz, ýagdaýyňyz, isleňiz bolan watandaşlar gelin gatnaşyň. Ol bir. Ikinciden, şu men düň çykyşymda haýyş edipdim da sizden gaýrat edin şol sport ministerligiň ýankysyny mektebiniň ministerligiň telefonlaryna uğradym diýip. Mene bir watandaşymyza uğradypdyr. Sport ministerligi däl adalet ministerligiň telefonlaryny. Taňry ýalkasyny watandaşym ören minnetdar. Menem alyp şo ýere jaň etdim. Mesela ýanky sport ministerine o taýda nowatçy bar eken, diýinje arşgyny bolsa-da. Alla trupgan bir ýigit eken, oga salamlaşdy. Men özüm tanyş etdim, adym, familiýam, nerdenligimi aýtdym. Oňa sora berdim. Enem dedim be ýanky Süleyman Neresanyň urulup öldürmegi bilen siz näme iş alyp barýaňyz? Näme netije geldiňiz? Näme hereket edýäňiz? Ýok diýip biz olar ýal wakanyň bilemdik, olar ýal adamym tanamdak diýdi. Näme sen tanaňak? Ana ýa-ni şol ýarış bolandan soň urulup ýenjilip köçä taşlanan çağany könürgenjek dilerini şo taýda jan berdi diýip oturmakan turupgany goýdy. Bilemen aňlady watandaşlar. Ýoksam şo bu bolan wakan sport ministerligi bilmän kim bilmeli? Ol bir saman hanada inne däle Süleyman Neresi ol bir atla bireli ýam ýaşlygyny aramadan atla bireli dünýä derejesine soň çykyş etmeli sportsmeniň biri. Ol urulup öldürüp köçä taşlanýarda ona sport ministerligi bilen olar gurnanak goýar. Elbetde öldür. Diýmek bilip bilmezlige salýarlar-da. Jogapkärçilikden sypjak bolýar. Ýok, başarmaz. Şuň kun kim şo taýda ýanky nowbatçy bolan bolsa şo ministerlikde şo telefonu ýigit sen kelläň bilen jogap berersiň şu diýen sözüň üçin. Mende häsiýet ýok adamy diýen sözüni ýazga alma. Ýöne şuň kun şo taýda kim nowbatçylyk çeken bolsa haçan gereken bolsa sen tapylýan gardaş. Ol iki indi diýip şu taýda näme netije gelýär watandaşlar. Süleyman Neresanyň öýlüne ören ejesi kakasy çykyşlaryny gördüňiz-de diýmek eger şu ministerlik boyun almayan bolsa näme edip biler? Şolara basyş görkezdirip biler. Ardaňyzy ýygyny alyň, hiç tat bolmadyk ýerdiň, ene biz size pul bereli, peşkeş bereli, yer bereli, mülk bereli bilemek. Bira beýdip görerler. Ýok bolmasa da gorkuzyp başlarlar. Ene öýüniň telefonu öçürler.
ol boljak da. Ondan onlar bilen näil kontakta girmeli. Şo kyn boljak. Şonuň üçin sizden haýyş edýän. Esasanam şo Könürgenç etrabynyň ýaşaýjylarynyň, Daşoğul welaýatynyň ýaşaýjylarynyň gaýrat edin. Şol adamlara şu maşgala dogurluk kömegin görkezin, arka durun, barın hana, derdini den paylaşın. Ine her dördüncü gün şo cuma, şo mokoljak otaýdy, şowullar barın. Görkezin özüňiz şu adamın arkasında dururluğunuz. Çekinmen ol prokurorunun, süydünün, gatıgının, polisinin, mehemesinin yeke tüy düşmez ol adamın kellesi. Bolu ini bir proses gitti. Halkara korumaları yeterli. Hazır oğlu çağrımdan Birleşen Milletler Korumasının önüne kurulacak bolyan mitin gidin. Şu Süleyman neresi bağışlanan. İnne halk öz oğlunun gıydını öldürtmeye ol hükümeti. Inne ol hökümetin jogap bermeli wagty geldi watandaşlar. Yerli yerden ayağa kalmalı. Şonuň üçin sizden haýyş. Şol öýe bolmasa bir başga telefon mu, el telefon mu, sim karta mı, ya VPN mi men bilemek. Nähilem bolsa şo kontakta çykar ýaly. Ya özüňiz habar tutup bize ýetirin. Ana men telefonu ýazylgy dur hemme ýerde. Beriň men telefonumy. Hawa. Ya jaň edip aýdyn. Şular ýaly ýagdaý bolsa maşgala bilen. Hökümet goloyuna gelmedin şu maşgalan. Ardalaryny ýazsylar, prokuraturamy, mehkememi, prezidentim, nirami görlähedi. Ýazsylar kime ýazmaly bolsa şol. Öňe kopya iki bolsun, birini özüne goýsyrlar, birini hökümete uğratsylar. Uğradylaryň çetlosy ady belli bolsun. Ine şeýdip biz bular mejbur eder çare görmän. Aşaklık bilen dik yokarlygyna çel. O taýda bir adam, üç adamda, o taýda oğullarça adam iň ýokary jezany kabul etmeli bolýar Türkmenistan. Ya onu hökümet eder, ýa-da biz eder baramyzdan soň. Gitjek ýeri ýok. Indi halkara guramalara maýan boldy. Bir pajygaly ýagdaý bar edi. Indi ýene-de size haýyş etjek bolýan watandaşlar, esasanam ýaşlar şu video rolikler görýändir. Ine görüp dursunuz. Şuň hany eýem onu gola video rolik geldi. 1 minut, 2 minut, 3 minut, 4 minut. Her bir adam hasratyny beýan edýär, öz gynanjyny, başardygyny, bilenjesini aýdýar. Sag bolun. Hemmäňize Taňry ýalkasyny ören minnetdar watandaşlar. Toýuňyzda gaýsyn. Süleyman Canlı her bir öýüň oğlu diýip hasap edýär. Ol halkymyzyň gahrymany. Hakykatdan bizim halk bolup etmediği işimizi şol ýigit etdi. Mertligini, merdanlygyny, adalaty şol dikeldi. Öz garşysyna goýulan bir kanun ýeňejini yer alyp pylça berdi. Ine men edişim şu diýip. Ol gahrman hakykatdan ol çağı bizim 4 milyon adamı edebilmediği işini etdi. Onun için on hatyrasyny tutmak gerekdir. İzini götürmegem gerekdir. Enne diýjek bolýan adam ýaşlar, watandaşlar, ulular, kiçiler, şu kim imoda gatnaşýan bolsa TikTok diýdi, ya beýleki ýanky ulgamlar diýdi, beýleki ýanky bir sahypa açyp bererler bar. Hawa, ýurduň içine ýaýradyň şuny. Goý adamlar görsin. Gaýrat edin. Hawa, ine şulam ullokan kömekdir, şulam ullokan duýgudaşlykdyr, şulam ullokan adamkärçilikdir. Bir ýatdan çykarma. Biz 5 welayet, 5 dogan bir milletdir. Unutmaň şuny. Haýsy barmagyň kesilenini ganana. Süleymanyň barmagymyzyň birdi hasap edäň. Hemmäňizden ine şular ýaly haýyş watandaşlar. Bolýa ona şuwlukça sag oturuň. Saglyklykda görüşelim, hemmäňiziň öýüňize saglyk watandaşlar.